Hepinize selam. Bu dersimizde ütköşükler etmekçi biraz özümüz bir kızan yanıtrak oldu oylayan yüzümüz göründü. Bu dersimizde klasları öğrenmekçi klaslar näme işe yarayar, paýsynda klaslar näde görüp bilýäs, unanyp bilýäs, näme peýdasy var. Olar öğrenmekçi. Ilk klaslar näme? Klaslar şular ýatyr. Klas. Biz buları näme üçin öňýäs? Köp maglumatlary diňe bir ütgeýjide goýmak üçin, diňe bir klasda goýmak üçin. Şular ýazyp bitirelim. Meselem, mektepde diýelim. Bir sürü okuwçy bar. Diýelim, bir mektepde 100 näçe bolsun, 800 okuwçy bar. Indi şu 800 okuwçy bir mowlum gelip sapak berenden, şolary klaslara bölsek, ýa-da her aýsyny ugruna görä bölsek, meselem, her bilim derejesine göre klaslara bölsek, 1-nji klas, 2-nji klas, 3-nji klas. Ve her aýsyna aýry bir mowlum bersek, indi şol okuwçylary ýydarlamak, şol okuwçylara öwretmek, ýetişigini almak has ansat bolar. Beýleki 800 okuwçynyň hemmesin bir mektebe ýa-da bir zala salyp okudandan her aýsyny aýry-aýry klaslarda okutsak ansat bolýar. Biz hem şolary ýaly edýäs. Paýsynda klaslaryň asyl manysy edil şol klas ýaly bir zat. Nähili, meselem men bir klas döretjek. Meselem men belli bir adamlara, meselem bir işçi topar bar mende, şo işçileň maňa ady gerek, familiýasy gerek, onsoň meselem nomery gerek ýa-da ID'si gerek. Indi men şolaryň ählisini bir klasda ýazsam we her işçi üçin diňe şol klas ulanma arkaly täze ad, täze familiýa, täze öý nomer çykarsam nähili bolar? Men üçin has ansat bolar. Her işçi üçin men aýry-aýry ýazandan diňe bir klasyň içinde ýazsam has ansat bolýar. Oňa nädip düşünipdiler? Şular ýaly. Meselem men diýeli işçi bir diýen, meselem işçi bir nämesi ady, işçi bir familiýasy, işçi bir zady. Her işçi edip aýra ýazmama gerek ýok. Men bir klas döretdim. Klas. Näme klasy? İşçi klasy. Klasyň başlangyjy şu adlary meselem klas diýip ýazýan, bir boşluk goýan, şo klasyň adyny ýazýan. İşçi. Ýaly goýan, iki nokta. Edil funksiýalary ýany define ýany aşap düşen. Klaslarda adlar baş harf bilen ýazylýar. Klaslaryň adlary baş harf bilen başlaýar. Umumyň aslynda kiçik harf bilen ýazsaňyz hem ütgen zat ýok. Ýani umumyň şular ýany baş harf bilen başlanýar. Onsoň näme diýdik? Näme gerek? Ady gerek. Näme diýen? Ad diýen. Men häzir diňe bir kişilik klas edip oturýan. Ad diýen, meselem Murat. Familiýa diýen. Meselem näme gerek? Meselem diýeli nomer bolsun. Stringde ýa-da aýaly gowy bolsun, meselem 860/67 näme bolsun. Indi men işçi diýip bir klas çykardym. Indi şunu printesem näme bolýar? Näme diýip klasyň ady işçi. İşçi printesek men. Göreýin näme çykarýar. Klas main işçi diýdi. Maňa ad, familiýa, nomer çykarmady. Klaslarda biz print edemizde näme gerek bolsa şonu print edip alýas. Eger bular ýany etsek maňa işçiniň bir klasyny çykarýanyny, başga bir zat çykarmaýar ýa-da adresini çykarýar. İşçiniň kompýuterimiziň ýerinde store edilendigini. Onuň üçin näme etýänmen? Maňa näme gerek bolsa şonu print edýän işçi diýen, nokut diýen. Ene özü görkezdi işçiniň içinde näme adamy? Ad, familiýa, nomer, haýsy gerek? Meselem ad gerek. İşçi nokut ad diýen. Göremeň näme çykarýar? Murat. Indi başga näme gerek? Meselem nomeryny göreýin. Nomer diýen. Nomer print etsem nomerymy çykarýar. Ne şular ýaly klaslarda. Ýöne bul diňe bir kişi üçin boldy. Men muňa başga adam goşak bolsam nädip goşmaly? Näme etmeli? Onuň üçin näme anlanýas? Onuň üçin şunu üçrelin. Asyl üçrelin. Täze bir klas dörelim. Klas işçi diýen.
Şoňan bir klass döretdim men. Indi men şu klasyň içine nämeler girdimekçi? Başka üýtgejiler girdimekçi. Yani men her iş için täze iş ýazamda şu klasyň içine şoňa görä men üýtgedip durmakçy klassdaky şol objektler, adlar ýa-da familiýalar ýa-da adres, nomer näme bolsa, onuň üçin näme etýän? Onuň üçin init funksiýasyny ullanýan. Klasslaryň içinde ullanýan initialize-dan gelýär, ýagny başlatýa. Biz funksiýa, ýagny şu klass ýazanmazda şu klass belli bir üýtgejiler bilen başlamaly. Onuň birinjisi self klassyň özü bolýar. Indi ikinji üýtgejimiz näme bolýar? Şu klassyň içinde şu üýtgejiler bolýar. Şular ýa-da klientler bir klass okuwçy bar, şu klassdaky okuwçylaryň meselem bir mektep bar, bir mektep. Şu mektepdäki biz klasslar ýazýarys. Soň her klassa okuwçylar ýazýarys. Indi biz häzir klasslaryň adlaryny ýazmaly. Näme diýäs? Şu klassyň içinde boljak üýtgejiler, işçi nämesi bar meselem. Bir işçinde nämeler bar? Ad bar, ad gerek, familiýasy gerek. Bir de näme diýelim? Nomer diýdik. Nomer gerek. Indi edil funksiýa ýaly ad, familiýa, nomer. Şular ýaly klasyňyň üýtgejileri ady, familiýasy, nomer. Indi biz her işçiň ýazamyzda aýratyn şonuň adyny, familiýasyny, nomeryny ýazyp bilýäris. Näçäs? Görelim, nädip ýazýas? Indi men birinji self diýen, indi şu ýerdäki self näme? Şu funksiýada işledimek, ýani şu funksiýanyň özünde ullanýan zat diýmek. Şoň üçin meşe başda self diýen. Nokot. Indi men şu funksiýanyň içinde ýazap, näme ýazap? Näme gerek? Ad gerek. Indi şu funksiýanyň içindäki kelimen ýazanda, ýaňy ýazan wagtym şu ýerde barmy? Ýaňy ýazan wagtym print etjek wagtym Murat nokot ad diýip, indi şu ýerdäki ýaly meselem men şu klassynyň adyny print etjek bolýan. Indi şu Murat nokot ad diýdigi, indi şu ýerdäki aslynda şu ýerdäki üýtgejini, indi Murat nokot player nokot name diýsem, şu ýerdäki playeryň name çykýar. Umumyň o ýer garşyk boldy. Häzirlikçe zerurlugy ýok. Indi meselem men şu işçidäki ady print etjek bolsam, şu ýere ýazan zadym bolýar. Indi meselem men şu ýere name ýazsam, adyny print etjek bolsam, işçi nokot name diýip print etmeli bolýar. Şoň üçin häzirlikçe ad bilgisini bu. Ýaz nämäden bolsun? Şu ýerdäki ad. Indi men işçi nokot ad diýip print etsem, şu ada näme ýazan bolsam, şonu print etýär. Ondan yine de şöyle yani self nokot diyen familya olsun, familya diyen nämelem olsun, bulan familya olsun. Şimdi işçi nokot familyan printerini olsun, yani şuradaki familya näme yazan olsun, şunu print etýär. Indi näme gerek? Self nokot näme olsun, nomer gerek, nomer diyen olar. Boldy biz işçi diýip bir klass döretdik. Indi biz şu işçinin içine ad ýazsak, ada geçe, ne şu ýerdäki familiýa ýazsak, familiýa, nomeryny ýazsak, nomera geçe. Bunu nädip döretýär? Indi biz bir işçi dörelim. İşçi bir diýelim. İşçi bir näme bolsun? Haýsy klass ulanýar? Şonu ýazasyn şu ýere. İşçi klassyny ulanýar. Şoň içinde ýa-da işçilerimiz. Mesela şu ýerde çykdy. Ad diýär. Adyny ýazmaly. Indi şu ýerdäki şunu ýazmaly. Ona näme ýazýas? Mesela Murat. Ondan näme soraýar indi? Familiýa. İkincimiz familiýa ýazmaly. Näme diýäs? Mesel. Üçüncümiz näme soraýar? Nomer soraýar. Näçe olsun? 865 burada. Olsun nomerim. Hatta şu nädirlikçe string de ýazalım. Soňky derslerimizde has bolup düşünür dowamly. Indi işçi 2 diýen, men ýene bir işçi döredýin. İşçi 2 bolsun. Muň ady näme bolsun? Meselem Aman bolsun. Familiýasy näme bolsun? Meselem Berdiýew bolsun.
Nomer näme bolsun? 863 46 bir zat bolsun. Şu bolsun. Indi men iki tane işçi öğretdim. Birinci işçimi, işçi klasından öğretdim. İşçi klasında nämeler soraýardy? Adym soraýardy. Adym näme diýdim? Murat diýdim. Familiýa soraýardy. Nesirov diýdim. Nomer soraýardy. Şunu goýdum. İkinji işçime medil şolar ýany ýazdım. Indi men şu işçilerimiň meselen birinji işçini ýa-da şunu işçi diýmeýin. Şu näme bolsun? Şu moğlum bolsun. Meselen işçimiz şu. Bulan näme bolsun? Meselen doktor bolsun. Indi men moğlumyň adyny görmek isleýän. Näme diýip print etýän? Maňa moğlumyň ady gerek. Birinji üýtgejimiz näme? Kim gerek? Moğlum gerek. Näme diýen? Moğlum. Nämesi gerek? Nokot diýen. Neşerde çykardy ad, nomerym, familiýam. Ady gerek. Şonu print etsin. Ve ýazsyn. Şu ýerde näme ýazsyn? Mugallim diýsin. Mugallim şu diýsin. Ine mugallim oğlumyň ady. Ondan başka näme gerek maňa? Doktor gerek. Doktor diýsin. Şeýle. Näme gerek? Doktoruň ady gerek. Doktor diýen, ine şu üýtgejiň üstüne ýazyp, nokot ad diýen. Ady gerek. Şu ikisini print etsin. Görelim näme işe ýaraýar. Print edip, ine mugallim Murat, doktor, ama ine ady ikisini print etdi. Yani birinji üýtgejimiz. Ine şu ýerde ýazan zadymyzy şu ýerde ulan ýaz. Ine meselen men şu ýere ad dälde näme diýin, name diýsem, bu ýerde näme diýmeli bolýan? Name diýmeli bolýan. Yani self nokotdan soňky ýazan üýtgejimiz, ine self'ymyz ulanýan klasymyz kim? Moğlum. Nokot näme diýdik? Name diýdik. Şo nämäden bolýar? Ady. Ad näde? Şu ýerde ýazar. Yani şu ýerde ýazany çykaryp berýär bize. Birinji ýazany. Şonuň üçin self nokotdan soňkylarym möhüm. Ne beýdip name diýip üýtgesek, şular ýany bolýar. Ine klaslarda şular ýany diýip ulanyp bilýäs. Başlangyç üçin äzirlikçe şunu bilelim. Dowamyny soňky dersimizde göreriz.